Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamyz hayrly bolsun gaderli dinleyijiler. Şun 2016-njy ýylyň 2-nji dekabry hepdäniň anyna güne habarlar günneligi gepleşiginde başlaýar. Programmamyzyň esasy bölegine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanış bolan. Olar bilen sizi men Sahra tanışdyrýan. İran Birleşen Ştatlaryň Kongresi tarapyndan sanksiýalaryň möhletiniň uzuldylmagy geçen ýyl Tehran bilen dünýäniň iň kuwatly ýurtlarynyň arasynda baglaşylan ylalaşygy bozýar diýär. Biz muny İran tarapyndan ylalaşygyň amala aşyrylyşyna gözegçilik etmek üçin kesýetlenen komitete habar bereriz diýip İranyň telewizionyasy ýurdun daşary işler ministrliginiň beýanatyna salgylanyp habar berdi. Bu beýanat 1-nji dekabrda Birleşen Ştatlaryň Senaty İrana garşy sanksiýalar baradaky kanuny ýeni 10 ýyl öçenli gaýtadan uzaltmak barada bir agızdan ses bermeginiň ideýanyna gawat geldi. Birleşen Ştatlaryň wekiller öýü 14 ýyllyk kanunyň möhletiniň uzaldylmagy baradaky kanun taslamany eýem kabul etdi. Bu kanun Birleşen Ştatlary İran bilen iş alyp barýan kompaniýalara garşy sanksiýalary girdmäge ruhsat berýär. Häzirki wagt bu kanun taslamasy ak tama uğradylýar. Ol ýerde oňa Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň gol goýmagyna garaşylýar. Russiýanyň içerki howpsuzlyk boýunça esasy gullugy nätakyk daşary ýurt aňtaw gulluklarynyň 5-nji dekabrdan başlap giň gerimli kiber hüjümleri başlatmak baradaky dildüşüni böwsmek üçin çäreleriň görülýändigini aýdýar. Maglumatda bu kiber hüjümleriň Russiýanyň ençeme bankynyň işini bozmagy we ýurdun mali ulgamyny durnuksuzlaşdyrmagy gönükdirilendigi aýdylýar. Russiýanyň federal howpsuzlyk gullugy 2-nji dekabrda beren maglumatynda planlaşdyrylan hüjümlere gatnaşan kompýuter serwerleriniň Niderlandlarda yerleşendigini we onuň Ukrainanyň web saytlary kabul edýän Blazing Fast kampaniýasynda hasaba alınandygyny aýtdy. Russiýanyň Merkezi banky bu howpdan özüniň habarlydygyny aýdyp, özleriniň islendik hüjüme garşy göreşmek üçin ýürite planyň işlenilip taýýarlandygyny aýtdy. Qazaqstanyň häkimetleri tutsaglary köpçülikliň amnistiýa etmek baradaky teklipname 14.000 bende täsir ýetirer diýerler. 29 noýabrda Qazaq prezidenti Nursultan Nazarbayew Qazaqstanyň garaşdyrlygynyň 25-nji ýyl dönümi münasibetli tutsaglary amnistiýa etmegi teklip etdi. Kanun çykarjylaryň bu teklipnamany ýurdun 16-njy dekabrda bellenilýän garaşdyrlyk gününden öň kabul etmegine garaşylýar. Qazaqstanyň baş prokurorunyň ornwasary Igan Merkeliň 2-nji dekabrda beren maglumatyna görä, eger bu teklipnama kabul edilse, onda ol 30.000 tutsagy we deslapky tutsaghanlarda saklanýan adamlara täsir ýetirer. Onuň sözlerine görä, olaryň 1800 sansy azatlyga goýberler we galan bendeleriň tutsaglyk möhleti kemeldiler. Indoneziýanyň paýtagtyna adynan 200 adamyň Jakartanyň häkimine garşy protest bildirip ýürüýüş geçirýändigi habar berilýär. Basuki Jahaja Purnama islamy kemsitmekde aýplanýar we şeýpde prokurorlar onuň Hudaýa şek getirmek işiniň suwda geçirilip biljekdigini tasdikladylar. Bu karar dünýäniň iň köp musulman ilatly ýurdunda dini we etniki dartgynlyklaryň möwjüden mahalına gawat geldi. Hytaý etniki adlygyndan olan Hristian Purnama Indoneziýanyň paýtagty Jakarta dolandyrýan musulman bolmadyk ilkinji şahsdyr. Ol sentýabr aýynda eden çykyşynda ödüne gollaw bermediligi üçin Gurhandan aýatlary ulanýan adamlaryň ses berjileri aldaýandygyny aýdypdy. Islamçy toparlar onuň Gurhany tanqid edendigini aýdyp, polisiýa şikaýet haty bilen ýüz tutupdylar. Şondan soň Purnama bu aýdan sözler üçin ötünç sorapdy. Özbekistanyň iň soňky lideriniň iň uly Gulnara Kerimowanyň ogly ejesiniň niredediginiň resmi taýdan mälim edilmegini isleýär. Bir döwür kakasy Islam Kerimowyň potensial miras düşer hasaplanan Kerimowa mundan 2 ýyl gowrak ozal peýda bolan korrupsiýa skandallaryndan bäri köpçülükde görünmeýär. Londonda ýaşaýan kiçi Islam Kerimow BBC korporasiýasyna beren interwýusunda ejesiniň Daşkentdäki 2-3 otogly jaýda saklanýandygyny aýtdy. Şeýle ol özek howpsuzlyk gulluklarını öz ejesini izolasiýada saklamakda aýplap, onuň şeýle uzak wagtlap üzgünlükde saklanma onuň saglyk ýagdaýyna hem täsir ýetiren bolmaly diýdi. Şu ýylyň sentýabr aýynda Islam Kerimow aradan çykanda onuň jynazasyna kiçi Kerimowyň ne doganlary ne de ejesi gatnaşdy. Men babamyň jaýlanyş çäresine gitmek isledim. Ýöne men gitsem ýydyma gelip bilmejekdigimi bilýärdim. Biziň hereketlerimizi we sesimizi çäklendirmek üçin olary üçüýümizem gerek diýip kiçi Islam Kerimow aýtdy.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Azatlyk Radiosunyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Türkmenistanyň garlykda gurulýan dağ-magdan baýlaşdyryş kombinatynda ýangyn boldy. 27 noýabrda YouTube websaytynda peýda bolan video ýazgyda önümçilik ýetganyň o dalanlygy görkezildi. Binanyň içindäki ýangyna ýygnanan onlarça adam şol sanda ýörite iş geyimli we etwaply adam sinedýär. Videodaky seslerden ýangyna garşy ot söndürüjileriň işleýänligini düşünse bolýar. Suwda şeýän käbir ulaglar gözeýilýär. Ýetganyň daş tarapyndan düşürilen pursatlarda ençe megatly ýetganyň içinden daşyna gara tüssääniň çykýanlygy görkezilýär. Türkmenistanyň Kronikasy näşriniň websaytynda Seligorski Автолюбители kanalyna salgylanyp çap edilen bu video ýazgyda ýanganyň 27 noýabrda garlykdaky dağ-magdan baýlaşdyryş kombinatynda bolanlygy aýdylýar, emma ýazgyda görkezilen ýetgany takyk anyklaşdyrýan maglumat gözeýilmeýär. Şol birakda da 27 noýabrda garlykdaky dağ-magdan baýlaşdyryş kombinatynda ýanganyň bolanlygyny bu ýetganyň gurulşygyna amala aşyrýan Belgorhimprom kompaniýasynda Azatlyk Radiosyna tasdikladylar, emma jikmejik maglumat bermediler. Azatlyk Radiosyna Türkmenistandaky çeşmelerden ma'lum bolşyna görä, ýangyn kombinatyň uly bolmadyk bir bölегinde bunker bölüminde döräpdir. Ýangyn söndürilipdir we onuň netijeleri aradan aýrylyp işgärler iş ýerlerine goý berilipdir. Türkmenistanyň Liwap vilayetinde gurulýan dağ-magdan baýlaşdyryş kombinaty Türkmen Himiýa döwlet konserniniň we Belarusyň Belgorhimprom kompaniýasynyň arasynda 2010-njy ýylda bol çekilen şertnamanyň esasynda Belarus kompaniýalarynyň birnäçesiniň gatnaşmagynda gurulýar. Soňky ýylyň dowamında garlykdaky dağ-magdan baýlaşdyryş kombinatynyň gurulşygynyň wagt möhletine we hasaplaşygyna degişli dawaly ýagdaýlaryň birnäçesi ýüze çykdy. Aşgabat garlykda gurulýan kombinatyň ulanylşa berilmeginiň gecikdirilmeginde Minsk tarapyny günäledi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň 30 sentýabrda ýaradan beýannamasynda Türkmen tarapynyň Belarusyň premier ministriniň orunbasary Anatoliy Kalininiň ýolbaşçylygyndaky delegasiýanyň öňünde kombinatyň türkmen işçilerine tölemeli aýlyklaryň gecikdirilmegi we beýleki problemalar barada anyk faktlary keserdip goýanlygyny habar berdi. Mundan öň Belarus, Türkmenistany garlykdaky dağ-magdan baýlaşdyryş kombinatynyň gurulşygy boýunça boyun alan maliýe borçlaryny ýerine ýetirmezlikde aýplapdy. Şeýle-de oktýabryň başynda çap bolan media maglumatlarynda Belarusyň Respublika Geňeşiniň başlygy Mikhail Mesnikowiçiň türkmen elçisi Nazarguly Şaguliýew bilen duşuk geçirip, garlykda Belarus işçilerine diňe mali päsgilçiligi del subyektiv häsiýetli bökdünçlikleriň hem döredilýänligini aýdanlygy habar berildi. Yeni bir maglumatda Belarusyň Charter 97 org neşri Seligorsk magdançylarynyň mejburi ýagdaýda Türkmenistana iýerilýänligini habar beripdi. Türkmenistan garlykdaky kombinatynda ýylda 1,4 million tonna kali dökünlerini öndürmegi planlaşdyrýar. Bu önümçilik üçin 7 million tonna dağ-magdan çyýg malynyň talap edilýänligi resmi maglumatlarda habar berilýär. Türkmenistanyň we Belarusyň arasyndaky ýalaşyga görä umumy bahasy $1 milliard kombinat şertnama görä 2015-nji ýylda gurulup gutarylmaly diýip. Emma soňky resmi maglumatlarda gurulşygyň 2017-nji ýylyň martynda tamamlanjagy aýdyldy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlygy maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Türkmenabad şäheri Kerimowyň adyny göterjek köçäniň açylış tawarasyna taýýarlanýar. Şu maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Liwap vilayatynyň merkezi bolan Türkmenabad şäherine ýakynly ýok bolan goňşy Özbegistan Respublikasynyň öňkü prezidenti Islom Karimowyň
ady dakylmaly köçäniň açylmagyna garaşlyar. Köçäniň haçan açyljakdygy barada resmiler tarapyndan anyk maglumat berilmese-de, köçäniň başyna Islam Karimowyň heykeli, has taky onuň büýüstü goýuljak ýeriň töweregini awadanlaşdyrmak boýunça gyzgalanly işler dowam edýär. Ýatlak geçsek, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 3 ay mundan ozal özbek kärdeşini soňky ýoluna uğratmagy baranyna Islam Karimowyň adynyň Türkmenistanyň çar künjegine, köçelere, skwerlere dakyljakdygyny aýdypdy. Häzirki wagtda Türkmenabadyň merkezi etrawy bilen 3 punkut etrawynyň arasynda ýerleşýän köçäniň urnuny döwlet eýetçiligindäki idaralaryň işgärleri bilen hususy firmalaryň işgärlerini de görse bolýar. Olar köçäniň urnuny ekilen täze nahallara gözewçilik edýärler, suw turbalaryny çekýärler, şeýle de ýüze çykkan islenlik bir näsazlygy bejerýärler. Bu işler üçin ol ýerde ýörüýte nowatçy brigadalar hem goýulypdyr. Ve köçäniň urnuny bejeriş işleri üçin idaralara degişli ulaglar hem görse bolýar. Takik maglumat bolmasa-da, guruluşyk işçilerinin we il arasyndaky gurrunlardan çin tutulsa, bu köçäniň açylyş dawarasyny ýokary derejeli myhmanyň gatnaşmagyna garaşlyar. Emma Azatlyk radiosyny bu habary tasdiklatmak ýa-da inkar etmek başartmady. Bu täze köçäniň we onuň ugrundaky jaýlaryň guruluşynyň tamamlanyna 1 ýyl gowrak wagt geçendigine garamazdan, häzirçenli bu köçä hiç hil at dakylmanly, jaýlaryň ýüzünde diňe jaý belgilerini görse bolýar. Şu wagtçenli il arasynda 4 ýol diýilip tanalan bu köçe özüniň asfaltlanyşy, ugrundaky arassaçylygy we täze ýol belgileri bilen beýlik köçelerden tapawutlanýar. Bu köçäniň uzunlugy anyk mälim däl, emma onuň ýarym kilometre barabardygyny çak etse bolýar. Islam Karimowyň adynyň Türkmenabatdaky köçeleriň birine dakylmagyny yerli ilat o diýen parh etmeýär. Özüni azat diýip tanıştyran 41 ýaşly Türkmenabatly illeşimiz bu baradaky pikirini şeýle beýan etdi. Hawa, köçä Karimowyň adynyň dakyljakdygyny eşitdik. Bolupdyr. Bize kimiň ady dakylsa da tapawdy ýok diýip jogap berdi. Ýeri gelenine ýatlasak, golaýda Türkmenistanyna iş saparyna bolan özbek jurnalistleri merhum Islam Karimowyň adynyň dakyljak köçesine baryp ýörüýte suratly reportaj taýýarladylar. Kun Uz neşiriniň çap eden suratlaryny Islam Karimowyň adyny götermeli skwer, onuň heykeli we alınıp barlayan guruluşyk işleri hem görkezildi. Özbekistany 2-10 ýyllykdan gowrak ýolbaşyk eden Islam Karimow 90-njy ýyllarda bu şäheriň myhmany bolupdy. Ol şu ýylyň 2 sentýabryna aradan çykdy. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Hudaýoğlu Nazarow 1991-nji ýylda Täjikistanyň Türkmenistana göçüp gelen türkmenlerden biri. Olmary welaýatynyň wekilwadar etrap hastahanasynda lukman bolup işleýän wagty ýarawsyzlyk sanawynda oturan mahaly işden çykarlandygyny aýdýar. Ol bu waka we şondan soňky başdan geçirmeleri barada Azatlyk radiosyna ýörüýte interwiu berdi. 2007-nji ýylda meni bir kanun Mar welaýatynyň wekilwadar etrap hastahanasyndan işten çıkardılar. Men sol wagt işten çıkaran wagtlar yarawsyzdym. Yarawsyzlyk hatym dolu elimde bar wagtda meni işten çıkardılar. İşten çıkarılandan soň men kadyete ýüz tutdum. Hiç ýyl netije bolmady. Sondan soňra meni 2008-nji ýylda bir kanun narkotik ýoluny kesdim. Azatlyk radio stansiýasynda seniň sesiň ýanglandy diýip meni 5 ýyl tutsaklyga aldyp, 5 ýyl hem men tutsaklykda oturdum. Tutsaklykda oturan wagtym meniň ýaşaýan öýümi polis işgärleri, arçyn işgärleri dolu taladylar. Öýüňiziň talanandygyny aýtdyňyz. Bu barada dolurak gurrun beräýsiňiz. Meniň awtolagymy polis işgärleri alyp, gawahanada alyp ýapyp goýdular. Öýümem bir kanun opis geçirip, häzirki döwreçelli ýapyp goýdular. Häzirki döwreçelli men ýaşaýan jaýymy alyp bilmeýärin. Siz resmilerden munyň sebäplerini soradyňyzmy?
Türkmenistan'ın baş prokuratorası, Türkmenistan'ın kadiyeti, Adalet Ministerligi, İçeri İşler Ministerligi bu hemmeti prezidentin görkezmesi esasında edilýär diýip men ýaşaýan jaýym bermediler. Ýokary organ guramalarına prezidenti ýüzlensem, maňa häzirki wagtda gaty azar berýärler. Meniň elimden raýatlyk pasportum alyp, sen Türkmenistanyň raýaty däl, göçüp gitmeli diýip maňa häzirki wagtda jogap berýärler. Türkmenistanyň raýatlyk pasportuny migrasiýa gullugundan maňa berildi. Ýöne Mar vilayet polisiýa işgärleri meniň elimden pasportumy alyp, onu ýok edip, ýene gaýtadan maňa raýatlyk pasport berildi. İkinci alan raýatlyk pasportumam İçeri İşler Ministerligi Mulikowyň we Türkmenistanyň prezidentiniň görkezmesi esasında ýene meniň elimden polisiýa işgärleri alyp ýok edip, Mar vilayet häkimligi sen Türkmenistanyň raýaty däl diýip maňa jogap berdi. Häzirki wagtda siziň eliňizde nähil resmi nama bar? Häzirki wagtda meniň raýatlyk pasportum ýok. Türkmenistan döwletinde meniň hiç ýyl dokumentim elimde ýok. Raýatlykdan sen mahrum edildin, sen göçüp gitmeli diýip İçeri İşler Ministerligi maňa jogap berýär. Mar vilayet polisiýa müdürlük işgärleri, Mar vilayetiniň hukuk goraýjy organ işgärleri häzirki wagtda maňa gaty azar berýärler. Ýaşary öýüm jaýym bolmadygy sebäpli men öz awtulagymda ýatyp durýarym. Mar vilayet polisiýa işgärleri meni awtulagymdan turup, meni urup ýençip, ýanymdaky zatlarymy alyp, awtulagymyň ýük saklanýan ýerinde 2 tane kres çizgisyny goýup, bul Türkmenistan, bul bolsa sen ýok edilmeli, sen göçüp gitmesen öldürür diýip maňa gaty azar berýärler. Siz bu arada ýokary guramalara ýüzlendiňizmi? Bu arada men Türkmenistanyň Howpsuzlyk Ministriniň işgäri Nur Sahat aga görkezdim. Mar vilayet polisiýa işgärleriniň awtulagmy urup ýenjip, meniň diýişimi döwenligim barada Türkmenistanyň Howpsuzlyk işgäri Nur Sahat aga gelip hemmesini görkezdim. Ýöne hiç ýyl netije bolmanlygy sebäpli Türkmenistanyň İçeri İşler Ministerligine, Türkmenistanyň prezidentine arz üstü bilen ýüzlendim. Häzirki wagtda çel netije ýok. Siz mundan beýlek näme etmegi gözüňizde tutýarsyňyz? Meniň özüm Lukman, näme Lukman yetmezçilik etdim. Maňa iş bermeýärler. Men taýin spesialista. Näme meni raýatlykdan mahrum etdiler. Näme meniň ýaşaýan jaýymy häzirki wagtda çelle bermeýärler. Opis arkaly ýaşaýyş jaýym ýapykdyr. Näme meni urup ýenjip, Türkmenistan döwletinden başga döwlete göçüp gitmäge mejbur etýärler. Türkmenistan döwletinden göçüp gitmesen, prezidentin görkezmesi esasında seni öldürüp ýok eder diýip İçeri İşler Ministerligiň işgärleri göz-göz aýtýarlar. Şeýle bir düzgünçilikleri dolu anyklaýdym gelýär. Şu arada hormatly prezidentimiň özü bilýärmi-ka? Şu edilýän bir kanunçylyklara hormatly prezidentimiň habary ýokmu-ka? Ýaşary öýüm ýok, eklenjim ýok. Gelen, duş gelen yerlerde yatıp durup ýörün. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepliyar Adatlyk Radiosu efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Daşuuz vilayatyny hususy awtologlaryň teknik gözegçiliginden geçirilmegine, gözegçiligiň güýçlendirilendigi, emma awtologlaryň teknik gözegçiliginden geçirilmegi baradaky resmnamalary parasyz alyp bolmaýanlygy habar berilýär. Häzirki wagtda teknik gözegçilikden geçirmeli wagty ötün, ýeňil we hususy awtologlaryň eýeleriniň anyklanyp polisiýa çağırylmak işi geçirilýär diýip adynyň tutulmagyny islemedik yerli ýaşaýjy Adatlyk Radiosyna habar berdi. Onuň sözlerine görä, hatda ýaşlandyryş böleklerine bölünip satylan köni awtologlaryň eýeleriniň hem ulaglaryny teknik gözegçilikden geçirmek talap edilipdir. Daşuwuzda awtologlaryň teknik talaplarynyň berjaý ediliş tertibi we bu işiň berjaý edilişini resmi gözegçilik düzgün barada
degişli idaralardan maglumat almak başartmady. Daşuwulda kawarçymyz Mekan Täşliw vilayatda hususy awtologlaryň teknik gözegçiligininden geçirmek işiniň berja edilmegini, polisiýa tarapyndan gözegçilik edilýändigini we her bir ulogyň sürüjülerinden gurut hatynyň talap edilýändigini aýdýar. Köçe çıksan, sürüsün adisten Osmani, gurut hatın bolmaly, şu gurut hat berilýär. Daşuwul vilayatyna awtologlary teknik gözegçilikden geçirmek işiniň diňe bir ýerde yerine ýetirilýändigini yerli ýaşaýjylar görüňärler. Daşuwulda kawarçymyz olurlar şeýle merkezleriň vilayatlaryň her bir etrawyny bolanyny, emma soňky 2 ýyl şemesi wagt bäri teknik gözegçiligi diňe bir etrawyň amala aşyrýanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň hususy uloglary teknik gözegçilik barlygyndan ýylda bir gezek geçirmeli. Emma Mekan Täşliw hatda täze awtologlaryň teknik taýdan düzügli barada resminamany, ýagny gurut hatyny parasyz alyp bolmaýanlygyny gurrunýar. Para vermeden geçeni oldu. Täze paket maşinleri bahana tapýarlar da, el bahanalar ýazgyda ýa-da garaşdyrýarlar, no, köpet ýabolmasa. Iň köpü maşinyň gurut gowy täze bolsa 50 manat bilen geçe täze pul. Paranyň meşhur maşinyň könüligine bagly, könü bolsa 200 manat düşül batdylar. Könü maşinler 20 ýyl, 15 ýyl boldy. Soňky wagtlarda Daşuwulda howlularda duran, käti ýöremeýän köne awtologlaryň yerli häkimetleriň üns merkezine düşendigini yerli ýaşaýjylar aýdýarlar. Hususan yerli polisiýa bölüminiň wekilleriniň howlularda duran awtologlary hasaba alýan pursatlarynyň serek dälligini görüňärler. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýän. 3 dekabrda maýyp adamlaryň halkara güni bellenýär. Türkmenistanda mümkinçiligi çäkli adamlaryň ýa-da maýyplaryň sany barada resmi statistika çap edilmeýär. Emma ýurtda olary zerur bolan ähli şertleriň döredilenligi, maýyplyk kömek pulunyň berilýändigi barada wagtal türkmen mediasynda habar berilýär. Ahal welaýatynyň pensioner ene Tuwak beýbi döwlet tarapyndan maýyplara berilýän kömek puluň olaryň zerur bolan çykdyjylaryna ýetmeýändigini aýdýar. Ol bu barada Türkmenistan habarçymyz Sultan Açylywa gurrunýardy. Çağalykdan maýyp bolýan, ýa-ni maýyp çağalara döwlet tarapyndan nähile ýeňillikler berilýär. Bize şu dogan welaýat aktygym ýöne şu hiç ýyly kömek hökümet tarapyndan kömek berilen o. Täze ýylyna ýöne bir döwlet tarapyndan bir padarka getirýärler, başga da kömekler ýok. Sowgat nämeden durýar? Sowgat ýöne täze ýylda şu kutlap bir süýç köküçük udatýarlar. Maýyplyga degişli kömek pulunu alýarmy? Kömek pulunu alýar. Möçür näçe? 420 manat alýar. Şol alýan kömek puly öz harajatyna ýetýärmi? Ýeteno, taşyndan hem onu berilýär diýerler, ýöne bizinkilere berilen o. Berilýän näme berilýär diýip aýdýar, ýyl içinde näil gurun? Ýyl içinde şu belli bayram günlerde täze ýyl bolsun, ýene bolsun, şäher adamsyna berilýär diýip eşitýär şäherde ýaşaýanlara. Ýöne biz ahalla ýaşaýas, bize bir plan dat berildi diýip aýdarýarlar, berilen o. Ýöne meselçe näme berilýär diýip eşitýär, ýygneşikmi? Näme berilýär, ýygneşigem berilýärmisin? Ay kököt, üýçi, malaka, meske, himmede şonýarlar şäherde ýaşaýanlardan eşitýär berilýär diýip. Ýöne ahalla ýaşaýanlara, ýaşap atýar dogu, ýengeli başga dat göremdik. Şu datlara da bir seredilse gowy hemmesi deň tutulsa gowy. Şu berilýän kömekler muhtuna berilýärmi? Gowy muhtuna berilýär. Ýöne şu şäher adamty bilen ahalyň adamsyny deň tutanaklar. Ene şunuň bilen gyzyklanyp görmediňizmi? Şu maýyplara degişli ýa-ni häkimliklerde şu teredilen bölümler bolmaly, ýa bolmasa tabiatlerde şu maýyplara degişli bölümler bolmaly. Şulara ýüz tutup şunu gyzyklanyp görmediňizmi? Näme üçin başga wagtlarda bir
soğuk salam gelen ok mayıp çağılara deyip. Yok, kızıklanam da berenler bilen oňa otur. Kızıklanma görüm dok. Derman derurluğu yürüde çıkýan. Dermanam gerek bolan wagtlar ba. Invalidçe barandan goşuk da çağa goşuk gerek bolýan, barnysa salmaly bolýar. Şoňa hiç ýyly barnysa sersegem, şoňa yer ýok diýip bahan edip almayan wagtlaram bolýar. Invalid bolsaň ken alanoklar. Pully baran gowurýarlar, tölegli bolsa invalid bolsa alaslar gelmän nur. Dermanam berenoklar. Ene şu başga mayıp çağılaryň mayıplara değişli adamların başka nähilek derurluğu bar, şulara nähilek kömek golda gerek hökümet tarapyndan. Hökümet tarapyndan gerek zaten adamdan göwüni hemme adetliya mayıplara aýratynça jaýa mesleýe gowy idresin gelýär, gowy geýdiresin gelýär, olar göwüni ýarym, gowy seretmeli. Bir kişide ýagdaý bolsa, bir kişide ýagdaý ýok. Hökümet tarapyndan şo zatlara da seretilse, kömek edilse gowy boljak. Ýöne ol edilen ok. Mayıp çağaňyz 18 ýaşyny dolduran bolsa, şunyň ýyşe ýerleşmek mümkinçiligi boldymy? İşte de yerleştiren yok. İşte de işte de otur. Yeňil ýelpay öz oňarayca kärin berseler gowy Ýürüýte bilmän bildimi? Orta mektep oturdy. Türkmenistanyň prezidenti ýakynda mayıplar barada karara gol çekdi. Şu karara laýyklykda mayıplar jemgyýetde özlerini sagdyn adamlar bilen deň hukukly duýmalydyrlar. Olaryň ýaşaýyş durmuşy üçin ähli şertler döredilmelidir diýilýär. Şu karar kabul edilenden soň mayıplaryň durmuşynda bir ötgeşme göze ilýärmi? Ýok, ötgeşlik göze çykaran ok. Şu karara verildi, gözlerini aýlasalar bir garamaýa adamlara kömek etseler her tarapdan esasanam ýaşaýşa seredilse, kim nähil durmuşda ýaşaýar, şu zatlara seredilse gowy boljak. Gepleýär Azatlyk radiosi. Efirde habarlar günneligi bilen men ýokşanan Nurwan. Orsiýetiň prezidenti Vladimir Putin Birleşen Ştatlar we onuň ýaranlaryny orsiýeti saklamaga synanyp global durnuklugy gowşatmakda aýplamak bilen täze daşary siýasat doktrinasyny öňe sürdi. Putin Moskwa Washingtonyň dostlukly däl hereketlerini bir gaýtawul bermäge haklydyr diýdi. Orsiýetiň hökümeti bu doktrinany 1-nji dekabrda çap etdi. Täze dokumentde esasan Putiniň ozalky 2013-nji ýylda öňe süren daşary siýasat doktrinasyna aýdylan zatlar gaýtalanýar. Emma täze doktrinada Birleşen Ştatlaryň we onuň ýaranlarynyň Moskwa 2014-nji ýylda Ukrainanyň Krim ýarymadasyny anneksiýa edenligi, günnäwir Ukrainadaky separatistlere harby gorlaw berýän üçin edýän basyşyna gezek gelenini ähen güýçlendirilýär. Doktrina bu hili basyşyň orsiýetiň çäklerinden daşarlary kem howp salýanlygyny aýdýar. Birleşen Ştatlaryň we onuň ýaranlarynyň orsiýeti saklamak siýasaty we syýasy, ykdysady, maglumat hemde beýleki basyş çärelerini ulanmagy regional we global durnuklugy gowşatýar diýip dokumentde aýdylýar. Orsiýet Washingtonyň Rus resmiýetlerine we raýatlaryna garşy sanksiýa girizmegine, olary 3-nji ýurtlardan ekstradisiýa etmegine uzak wagt ýaly protest bildirýär. Şeýle-de Moskwa ABŞ-nyň orsiýetiň içerki işlerine gatnaşmakda günälýär. Täze doktrina Moskwanyň berip biljek gaýtawly barada has köp detallar açyp, orsiýetiň harby, syýasy, ykdysady ýa-da beýle kurlar boýunça basyş görkeziljek bolunmagyny kabul etmeýändigini, dostlukly däl hereketlere bir gaýtawl bermek hukugyny özüne galdyrýanlygyny aýdýar. Kreml we orsiýetiň uly resmiýetleri saýlanan prezident Donald Trump'yň dolanýarşasyndaky Washington bilen has gowy gatnaşyk gurmak mümkinçiliklerine umyt bildirdiler. Trump prezident Putin barada oňyn gurrun etdi we Moskwa bilen gatnaşyklary döredip terrorçylyga garşy hyzmatdaşlygy güýçlendirmek isleýändigini aýtdy. ABC-nyň häzirki prezidenti Barack Obama 2015-nji ýylda täze milli howpsuzlyk strategiýasyny çap edip, ony orsiýeti regional bozgok we dünýä durnuklugyna wekim hökmünde häsiýetlendirdi. Bu Obamanyň Moskwa bilen siýasat täzeden gurmak barada 2010-njy ýylda çap eden öňkü dokumentiniň hyzmatdaşlykly ähengenden görnetýän başga mazmuny geçilenligini görkezýär. Orsiýetiň täze daşary siýasat doktrinasy Moskwanyň Birleşen Ştatlar bilen özara we hüýitli gatnaşyklar gurmagy, şol han ykdysadyýet we ilim pudoklaryna hyzmatdaşlyga gyzyklanýanlygyny görkezýär. Emma doktrina bu hil hyzmatdaşlygyň diňe deňlik özara we hüýitler syýlamak, bir-biriň içerki meselelerini goşulmalyk esasynda amala aşyrylyp bilinjekdigini ýytaýar. Täze doktrinada orsiýetiň NATO babatdaky pozisiýasy umuman üýtgewsiz galdyrylýar we Moskwanyň bu harby ýaranlyk bilen deň hyzmatdaşlyk esasynda işleşmek isleýänligi aýdylýar.
Emma onu Moskwanyň NATO'nun kim-kimden Rus terhetlerine çenli giňelmegi wagtda gahary ýene bir gezek gaýtalanýar. Ýogsam bolmasa yaranlyk özüniň ortaýata hiç ýyly höküm salmaýanlygyny gaýta-gaýta aýdyp gelýär. Täze doktrina NATO'ny ortaýat bilen günwatar hökümetleriniň gatnaşyklaryna çynlakay krizis döretmekde aýplaýar. Edil öňkü doktrinada hem bolşýaly Putiniň soňky daşary siýasat dokumentinde hem ortaýat bilen Ýewropa Birleşik ýurtlarynyň arasyndaky wiza düzgünini aýyrmaga çagyrş edilýär we munyň iki tarapyň arasyndaky giň gatnaşyklary ösdürmegiň öňündäki esasy böwet duýullanýar. Täze dokument olarkda hem bolşýaly Germaniýa, Fransiýa we Italiýa bilen gatnaşyklaryň ähmiýetini ýygytýar. 2013-nji ýyllaky dokumentde Niderlandiýa hem agdalýardy, emma täze dokumentde agdalmaýar. Täze doktrinada Britaniýa hem ýatlanylmaýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azadkhabar.com. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar ketmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.